Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 ýylyň 9 fevral hepdeniň çarşamba güni siz Türkmen halky dewleti kanalyna hoş geldiniz. Şu men bilen gepleşikde hemişirkýary ine Timur Serkerde geldi. Timur Serkerde bizim vatandaşlarymyz bilen salamlaşyp bilersiňiz. Salam edip vatandaşlarım. Sağ olun. Şu günkü temamyz gepleşiň temasy 12 fevralda halk maslahatyna çağırış. Birinci bölegi, ikinci bölegi Türkmenistanyň intelligensiýasy nirede? Näme üçin Türkmenistanyň intelligensiýasy halkymyza ýol gösterýär? Ine şu iksany temany biz şu gepleşigimizde gurlap geçip sizin bilen maslahatlaşyp köp zatlaryny aýdyp geçer. Ine 12 fevralyň meselesine başlamakka men size ýatlyça goýan 11 fevralda Nowotdan daşary Berdimuhammedow halk maslahatyny geçirecek bolýar. Şo sebäpli 12 fevralda biz sizin hemmäňizi Türkmenistanyň boljak halk maslahatynyň ýani halk maslahatyna siz çağırýar. Siz istenip ýerinizden Kerkiden, Aşgabatdan, Balkandan, Mardan, Lewatdan ýa-da Könülgünçden, internetin üstünden, Japoniýadan, Indiýadan, Amerikadan tapawut ýok. Bizim Zoom maslahatymyza gatnaşyp bilersiňiz. Onun üçin sizde Zoom programmasy bolmaly telefonunuzda. Biz size sylky bereriz. Şu sylky bilen gelersiňiz. Ol Zoom gepleşik halk maslahaty 12 fevralda 6-njy gün saat 20:00 İstanbul wagty bilen geçýär. Şonuň üçin kim şu halk maslahatyna goşuljak bolsa, kyn görmäň aktivist çatyna gelin. Telegramda dewlet aktivistlik ýazsaňyz, şo ýerde ýa-ni çat taparsaňyz dewlet aktivist çatyny, şo ýerde adminler aýdym men halk maslahatyna gatnaşjak. Ine bul halk maslahaty, şonuň üçin biz size haýyş edýär, gatnaşyň. Öz pikirlerinizi aýdyň. Öz meselelerinizi ortaga goýun. Öz ýa maslahatlaryňyzy aýdyp bize düşündürin. Öz soragyňyzy berin. Ine şu halk maslahatyny Berdimuhammedow görýär. Bolmasa Berdimuhammedow öz bähbidi üçin halk maslahatyny geçer 56 adamdan ibarat bolan bir halk maslahaty diýen bir gurama onu diňe ýallaklar we çekekçiler salyp özüniň isleýän soragyny ýagny öz bähbidi üçin meseleler goýup onu çözüklerini alyp bütün halka şonu etmäni mejbur etdi. Goý şol praktikany biz durdury. Şonuň üçin biz sizin hemmäňizi 12 fevralda 20:00 İstanbul wagty bilen halk maslahatyna çağırýar. Ol halk maslahaty Zoom ulgamyna geçer. Onun üçin ýene bir ýerde ýatdy Telegramda dewlet aktivist çatyny ýa-da şu wideonyň aşagynda men telefon nomerym bar, WhatsAppda, Imo'da maňa ýazyň, men gatnaşjak diýip halk maslahatyna şo ýere gelip ýüzüňizi ýapyp bilersiňiz, açyp bilersiňiz. İstendik ýagdaýda öz pikirlerinizi, öz maslahatlaryňyzy, öz soraglaryňyzy, öz meselelerinizi ortaga goýarsyňyz. Türkmenistanyň prezidenti bi-kanun saýlanan prezidenti Berdimuhammedow hökman görürdi. Şu ýanky soraglar, meseleler, pikirler şoňa baryp ýatar. Egerde siz Türkmenistanyň çägini bolýan bolsaňyz, onu sizi 11 fevralda vilayet we şäher hekimleri bolmasa etraf hekimlikleriň öňüne baryp saat 10-na 11-ne ýagny 5-nji gün saat 10-na öňüne baryp öz pikirlerini, maslahatlaryny, soraglaryny, meselelerinizi hekime bermeňizi haýyş edýär. Hekimler geçip duran halk maslahatyndan wekillerine ýagny Türkmenistanyň prezidentine we halk maslahatynyň wekillerine şol pikirleri aýdyp, şol meseleler Türkmenistanyna serediler. Bolmasa Türkmenistanyň halkynyň sesi ýokarda eşitilenek düýünden. Egerde siz eşitilmese, näçe Berdimuhammedow sizin durmuşyňyzy gowlaşdyrdy? Näçe Berdimuhammedow sizin ýanky problemlaryňyzy çözdi? Siz çykan oga sizden. Ine şoň üçin biz sizi şoňa çağırýar. Hemmäňizi 11 fevralda saat 10-da Türkmenistanyň içinde ýagny hemme etraf vilayet, şäher hekiminiň öňüne baryp, hekimi çağıryp, şoňa maslahatlary, pikirlerinizi, soraglaryňyzy, nägeliklerinizi aýtmaly. Onun üçin saat 10-a şoň
öňündäki meýdançasyna ýa ýylynak meýdançasyna üýüşüp biriňiz baryp hekimi çağırıp şoň göstün göni aýtmaly. Indiki soraga geçelim hormatly vatandaşlar. Indiki sorak Türkmenistanyň intelligensiyasy nirede? Näme üçin Türkmenistanyň intelligensiyasy halkymyza şul problemadan çykmagyň ýoluny görkezmek? Men näme üçin şu soragy goýdum ýörüýte sebäbi ine Türkmenistanyň prezidentleriniň ýa-ni diktatorlaryň esas maksady on ýa-ni şonap barýan ulgumyň ýolbaşçy Hramyň esas maksady Türkmenistanyna bilimleri ýok etmek, Türkmenistanyň jemgyýet bilimlerini ýok etmek, Türkmenistan halkynyň we gaýty intelligensiýany ýok edip şolary köretmek. Ine şu zatlar olar yeňiş bilen şu zatlara ýeten soň biz şu güne geldik. Biz düşünemedik bolup geçen zatlary. Ol ünsörýän bolsaňyz, ýa-ni bir tekerin içinde bir ýyl gapýar. Şol zat şol ýa-ni marşrut edýär, şol ılgap tükünüksiz ılgýar. Ýadap soň durýar. Ine şu ýaly biz öz maşgalarymyzy etdirjek bolup Türkiýede şol zat edýär. Türkmenistanyň içinde şol zat edýär. Hiç ýyl ötüş şunu gotdan ýa-ni ötüş bolmaz. Şol wagtda da Türkmenistanyň beýkamy prezidenti bizim ata-babalarymyň goýun baýlyklaryny ugurlap, bizim jüýimize girip, elini sokup ugurlap baýak götürýär. Dubayda oteller bolýar, Bahreynde oteller bolýar 500 milyon dolar. Başga ýerde Ahmetçalyk bilen pullary milliardlar bolýar, 2-3 milliard tapy gurýanly, elektr energiýanyň nimetini, liniýasyny geçirýänli 500 milyonluk dolarlyk obyekti 2-3 milyard edip şoldan ugurlap Ahmetçalyk bilen bir firma açyp şonu pullaryny taklapýar. Ine şu ýaly obyknawenny sada paraxod Türkmenistanyň ýolbaşçylygyna gelip bizim pullarymyzy ugurlap bizim halkymyzy bilimsiz goýup bizim halkymyzy gul hasabyna görüp bizim halkymyzy ezip gelýär. Ine şol intelligensiýa bolmasa şoň her ädimini bize düşündirip bize gol çeýnäp berip biz şu güne düşünmedik. Biz hökümet uğratda ýa-ni düşündirirdik, aýdardyk, çykardyk, ýa-ni näde bolardyk, nälerini bildirdik. Bizim ýa-ni ünsümüzi şu intelligensiýa çekip, oho adamlar şu barylýan ýol, gaterwet ýol, ahirki nokotlar haserwet, şuna barmak şunu edelip bizi gorap, öz pikirleri bilen, öz akly bilen gidecek ýol bize çeýnäp berip düşündirip bizi köp betbaçylykdan alıp biljek din intelligensiýa. Ine şol nirde intelligensiýa? Bolýar 30 ýylda şunu ýok etdiler. Häzir nirde? Türkmenistanyň adamlary daşymna men eşitýän NASA-da işleýär, bäýerde mulim bolup işleýärler. Bir topar universitetlerde ýa-ni professorlar bolup işleýärler. Bir topar ýerlerde açyşlar edýärler. Näçip şu kunna öz halkyna, ýagny Türkmenistanyň halkyna kömek edenoklar, ýol edenoklar. Bizim bilen deň ýagdaýda çykyp söwüşiň diýemdi. Öz maslahatlaryny berenoklar, öz pikirlerini aýdanoklar. Şular şu bolmadyk ýaly, ýok ýaly dünýäde ýitip gitdiler. Näme üçin şol boldy? Gelin şoňa söýleýin. Birinji şu zatlar aýtmakka men size bir ensiklopediýada ýazylan tehkiklemeleri aýtyp berýin. Intelligensiýa diýdigi näme diýdi? Näme bir topar adamlara intelligensiýa diýýär, beýlik topar adamlara intelligensiýa diýilýär. Gelin şoňa söýleýin. Nirden gelip çykdy şu? Intelligensiýa diýmek latin diline, ýa-ni latinna ön katırlarda latin diline emeli gelipdir. O diýmek näme? Intelligensiýa diýmek bir akıllylyk, duýguluk, bir bilimlik, pikirlenmek, pikirlenip bir zat açmak, ýa-ni ilmi tarapdan ýa-da jemgyýet tarapdan ýa-da durmuş tarapdan bir açyşlar etmek, bir zada çalp düşünmek, şol ýaly bir adamlara intelligensiýa diýipdir. Öňkü wagt kesitlenip başlapdyrda jemgyýetiň içinden çykýan adamlar. Şu intelligent bu düşünýär, akylly, görkezýär, duýgusy, ýa köp zatlaryny biz seýredýär bolýan şu ýa-ni görýär, şoň içinde bize düşündirýär diýip ýa-ni saýlapdyrlar da. Şol intelligensiýanyň iki görnüşi bar. Funksional we jemgyýetçilik manylaryna uranýar. Funksional manyda seýretsen intelligensiýa bu latin sözi.
Asıl manysynda bu söz aklyň işçiliginiň giň germeni görkezýär. Jemgyçilik manysynda söýsem, bu söz 19-njy asyryň ortalaryna urunup başlanyldy. Bu söz esasy kritik pikirleniş usuly bolan ýokary derejeli sosial psihologik şöhrenme berip biljek we pikirleri ulanmaşdyrmaga ukyby bolan jemgyýetiň içindäki adamlary tehkitlemek üçin urunup başlanyldy. Intelligensiýa bu latin sözi. Intelliga diýen sözünden emele geldi. Şu sözden gelip çykdy. Onuň manylary şunu berýär. Duýmak, pikir bilmek, pikir tapmak, pikiri östürmek, pikirlenmek, manysyna düşünmek, çözgüt tapmak ýaly zatlardan ibarat bolýar. Intelligent sözü bir näçe psihologik düşünjeler öz içine alýar. Mysal üçin, düşünmek, akyl güýji, duýmak ukyby, düşünje, wekilçilik, duýmak, duýgur bilmi, sunugot we şu meňdeş zatlary, ýani akl bilen adamyň akly bilen baglanşyk zatlary öz içine alýar. Intellektual we intelligensiýa sözleriniň arasyndaky näme tapawut bar? Sebäbi intelligensiýa we intellektual. Gelin şunu söýüp geçelim. Intellektual diýmek ol adamlar medeniýeti döredýän adamlar. Intelligentler bolsa medeniýeti köpeldiýän we köpçüligi ýetirýän adamlar. Şonuň üçin käbir alymlar intelligensiýany 3 sany topora bölýär. 3 sany grup topor diýildi. Ýokarky intelligensiýa. Muňa dörejelik hünärli adamlar, olar ilmi, tehnologiýany, medeniýeti, gumanitar bilimleri östürýärler. Bu gatlaryň wekilleriniň aglyga köplügi jemgyçilik we ruhy ugrlarda işleýärler. Bir kiçik bölegi bolsa tehnik intelligensiýa bolup tenat işleýärler. Ikinji köpçüliklüň intelligensiýa. Ol lukmanlar, molimler, jurnalistler, dizaýnerler, tehnologlar, agronomlar we beýlik hünärmendler. Şol gatlaryň köp wekil jemgyçilik ulgamyna saglyk goýuş, bilim, ýani institutlarda, universitetlerde şoýlarda işleýär. Käbirler fenatda, oğuculukda we söwdada işleýär. Indi yarım intelligensiýa, iň şo 3 sany toparyň aşaky gatlary, ol tehnikler, saglyk goýuş işgärler, şepagat uýalar, medisina kömekçiler, laboratoriýada işleýän adamlar, ine şu meňdeş adamlar bolýarlar. Diýmek, ine şoň hemmetine intelligensiýa diýilýär. Ýokary derejede, orta derejede we ýa-ni yarım intelligensiýa. Hormatly watandaşlar, men şu zatlary näme düşünýärem? Sebäbi bizim halkymyň içinde de intelligentler bar, intellektuallar ama. Ine bizim görüşümizde, alyp barýan görüşümizde şol BK-nyň saýlanan prezident Berdimuhammedowa garşy alyp barýan görüşümizde ine şol intellektuallar we intelligensiýa bize kömek etse, biz gatşat ýagdaýda ýygypdylar. Ine şonuň üçin men geň görýän, ine 1,5 ýyldan bäri men görüşüp gelýän. Şu 1,5 ýyldan bäri men intelligensiýaň ýa-ni bize gelip goşulan ya intelligensiýaň bir ýerde çykyş edip ýa-ni bize ýol görkezýänini görmedim. Gynasapda. Men özümi ýokary gatlyk intelligensiýa diýip hasap edemok. Men bir ortaky ýa-ni köpçüliklüň intelligensiýaň arasyna girýän. Bir üýtgeçik bir bilimlerim ýok. 3 tane üniversitet tutdum. Bir açyşlar etmedim beýlek ýokary gatlyklar ýaly. Ýöne köp zada düşünýän we düşünüp bilýän. Şuraya men ýaly adamlar köp. Ine şuraya näme goşulanok? Näme sada halk goşulýar bize? Näme ýani kötünýän halk goşulýar da beýleki bizim jemgyýetimiň ýani topary özüni oňup bilýän hemme zada akylly düşünýän adamlar goşulanok. Näme şuraya ýani biparway bolýarlar bizim Türkmenistanyň geljegi boýunça. Ünsürüm, egerde biz Türkmenistan döwletini üstürjek bolsak, egerde biz özümüz üstüşde boljak bolsak, biz bilimler almaly. Diýmek, Türkmenistany intelligentler, intellektuallar üstürmeli, esasy öýrenmeli. Şolar täze tehnologiýa tapmaly, şolar Türkmenistanyň ýoluny kesitlemeli. Şolar hemme reformalar edilmede, şolara biz ýa-ni baglanşyk bolmaly, şolara biz dayanmaly. Ham şolar. Häzir görüşde bolmasa, biz ýenen soň niýeden çykdylar olar? Olar çykanda biz soralar, siz niýede bolmaly? Biz görüşünde daha dedim niýede bolmaly?
Ay men o ýerde pul edindim, men sana inanmadım. Sen Gurbanow pul alýan eken Amerikadan, Ýewropadan, men şol ýaly aldakçyga inandym. Ýa-da sen Gurbanow aldakçy, sen prezident boljak bolýan, şoň üçin men sana goşulmadym. Bir topar atmaskalar taparlar. Ýöne halkyň kyn wagty şola goşulmasa, halkyň gowy wagtam şola gerekler. Gömedim. Bizde täze intelligensiýa göre halk bilen ýatyp, halk bilen turýan, halkyň problemasy bilen, halkyň gadaby bilen, halkyň agyr güni bilen ýaşaýan adamlar. Bolmasa, ol beýleki intelligensiýa, gniła intelligensiýa diýilýär. Olar öz diplomy üçin hereket edýärler, ýöne şol alyn diplomyny hökümet, jemgyýet şulara mümkinçilik berýär. Şo jemgyýete gaýtargy bermän diňe öz bähbidi üçin şu diplomlary ulanyp başga bir ýerde gezip ýörler. Olar näme? Egerde kyn wagty halkynda kömek etmeýän bolsa, onu näme? Näzerden men biznesmen. Men giýje ony biznes edýän, işleýän, başgalama eklemeli. Many kömek edýän ýok. Döwlete bir artyknaç pul geçirýän ýok. Men işlemeli bolýan. Ýöne bolsa-da men öz bir parwalygymy gyra aýryp, watanym üçin hereket edýän. Mana bir pul beren ok, ýa erki prezident bolarym diýip biri diýilmeli. Ya men prezident bolarym diýip diýiljekkä, ya men prezidentga gitjegim diýiljekkä. Mümkin men gitmerdim. Sebäbi bizim görüşümizin iki etapy bar. Birinji etap diktatorlukdan gitmeli. İkinji etap açyk saýlawlar mümkinçilik döretmeli, açyk saýlawlar geçirip kim utsa şol utsun ýöne arasda asudaly, ýa-ni açyk hemme bütün dünýä görür ýaly ağırlygysyz utuşlar bolmaly. Onu ağırlygysyz utun bolsa, onu halkyň jogapkärçiligi almaly şolada. Jogapkärçilik alýan bolsa, onu hökman halk sorar. Näçe biz Berdimuhamedowdan jogapkärçilik sorap bilemdir. Halk öňüne borjam almady, hramyň öňüne jadanyny borç aldy, olar gorap ýör, halk ham üllük ýör. Ene, şoň üçin şeýle bunlar geldi. Gelin biz öz gepleşigimizi dowam edelim. Men sözi öz ýoldaşym, eginleşim Timur Serkerde bereyim. Timur Serkerde. Bize işleýänmi? Hawa. Timur Serkerde, siz näme pikir edýäňiz? Ine egerde intelligensiýa bolan bolsa, türkmenistan intelligensiýasy içinde çydama daşyny ýitdi diýerler. Men şolary gözlejek bolup hemmeler jamaat çykdy. Akbel tapara, ýa-ni beýleki ilmi tarapdan hereket edýänler hemmetine sorap çykdym. Niýe de şolar? Ine şolar bizim bilen bolan bolsa, onu bize diktator ýeňmek, ýagny bir kanun taýlanan prezidenti ýeňmek, onu işten aýryp Türkmenistan demokratik ýoly urupdurmak, halka şu zatları düşündirmek has anzap bolardymy ýa-da olar bize täsir bererdilermi? Näme pikir edýäň şu? Bärde oýlansaň dogry eger intelligensiýa öýler çykyp aktiv bolup biz bilen öz aramyzda diskursiýa geçirip bolýar. Bizim bilen birlikde we şo birlikde hereket edip bolsa onda bizim işlerimiz hasan bir ýakyn barardy we tezrek bolardy bizim etjek işlerimiz. Ýöne gynansak da bizim intelligensiýamyz bir 4-5 adam bolaýmasa, galynlary goşulanyp ýöne bärde biz bilýäs, bärde bilim ilim adamlar bar. Akademik talan hawa köp NASA işlet bölümler var hawa. Ýokary okujalarda rektor bolup işlet bölümler bar hawa. Ýöne olar goşulanyp täzinde men pikirimçe şol öňki opozisiýa hereket eden wagtynda şo ýalňyşlyk boldy. Indi başga opozisiýa ýok diýip şoňa belkam şoňa indi aktiv adamlar ýokdur diýip pikir edip we goşulman ýörendirler. Ýöne men pikirimçe ýene-de men oýlap görýän şol näme bir garamalary soň bilen öňke gelen adamlarymyz hemmede bir 60-dan 70-den geçdi köpse intelligensiýa köpleri hawa. Ýaşaram näme? Ýaşaram de işläp ýetiden aşama diýip işläp köp eller degen ok diýjek bolan pikir etýänmi şoňa. Şonda bir perwa etmeň sädinde şol haram dağ rejiminden indi şoňa şonu ýykyp bolmaz diýip
şu öýlerine şedip öýlerine şedip men kimde şedip aldat ýöre diýip pikirken. Tamam. Sağ olun, öz pikirinizi aýdan üçin. Dogrudan ine bizim halkymyz dine eýsizde intelligensiýasy var. Diýmek, akylly adamlar ýa-ni daşyna çykyp gitdi. Köp men ine ýylarlap gördüm. Orsyada gidip ýitirim bolup kaldy. Men Akbel Sapar bilen ýürüýte 1 sagat görüşdüm. Akbel Sapar, siz 90-njy ýyllardan bäri döwletçilik işi, ýa-ni öňden bäri döwletçilik işini edýäňiz. 85-njy ýyldan bäri görüşüp gelýäňiz. Han intelligensiýa, näme sizin görüşüňizde Abdukuliýew, sizin ýanyňyza beýlik intelligensiýa gelmedi. Bizde 4-5 adam däl intelligensiýa. Akademiýany okursaň bir topar professorlar bar. Institutlarda açyşlar edýän professorlar ýa-ni bir topar adamlar bar Türkmenistanda. Han olar. Niye ýitirim bol? Näme 30 ýylda çykyp aýtmady öz pozisiýasyny. Menin pozisiýam şeýle, bolýa içine aýlanokmy? Daşyna gidip ýa-ni aýdylmadan öz pozisiýam. Biz olar bu näkerlemde ok. Ýöne bize öňünde sorag berýär. Näme şu bolmady? Ýa-ni şu videoň gatdalyna ýa aşagyna kommentariýa ýazyň. Näme pikir edýän? Şu mesele boýunça. Täze bize intelligensiýa hökman gerek. Mesela ine Fransada bunun intelligensiýa gatlary ýa-ni ýokary gatlar gatyly. Orta gatlary ondan umly. Men takminan aýdym 20-25% bolar ýokary gatlar, bir 60% bolar orta gatlar, galan kiçik gatlar. Kiçik gatlar ýani diýmedim diýende 17 klas ýa-ni bakla diploma diýmedim diýende. 17 klas diplomy ulun ýa-ni mekteplerde diplomy Türkmenistan diplomy bilen deňişdirýärler. Eýem uly ýa-ni 9-njy klasa baranlar 9-njy, 10-njy, 11-nji klasda eýem uruny saýlap alýarlar. Literaturamy ýa fenagatmy ýa-da industrialmy uruny saýlap alyp şol uruly ýa-ni terminaly toýarlar, bak edýärler. Bak diýmek bakalavr. Şonu alyp onsoň instituta girýärler. Universitet, institut tapaly ýok. Şol urdan. Mesela için instituta giren ýagdaýynda 3 ýyl okusa, 2 ýyl okusa eýem lisenziýa berýär. O lisenziýa bilen diplom sen eýem orta hasaply intelligensiýa bolýar. Ýene bir ýyl okusaň lisenziýa, başga bir lisenziýa berýär. Ýene 2 ýyl okusaň magistr diplomy berýär. O bizim bir 5 ýyl okan ýa-ni institutda diplomy berýär. Ýöne bulun diplomy bilen Türkmenistan diplomy deňişdirýärler. Men köplenç deňişdirýän. Men özüm inžener-stroýitel, ýa-ni kyn bölüm, Pal institutda iň kyn bölüm kadýan, beýleki kyn bölümlerim bar, ýa-ni iň kyn bölümleriň biri PGS inžener-stroýitel, промышленное гражданское строительство. Şonu utadym ýöne dogry maýdaň. Muallim bolup училищада, ýa-ni tehnikumda, guruş tehnikumda okudum. Men düşünjem käbir zatlarda ýeten okşar. Bu işin düşünceleri. Şoň üçin biz ösmeli. Biz ösmeli ýanym bizde ilmi tarapdan adamlar ösmeli. Bizde ýa-ni düşünce tarapdan, hemme tarapdan adamlar ösmeli. Ine şoň üçin Fransada bütün dünýäniň 60% oýlap tapylýan zatlar fransuzlar edýär. Täze bu ösün. Burada newt ýok, gaz ýok, hiç zat ýok. Ýöne bu dünýäde 4-nji döwlet bolupdy. Ösüşdi. Gatarkyn ýaşaýar bu. Pikir etmem. Produkta kartuşkalar var ya beýlik var. Arkyn ýaşa diýmedim diýende 1,5 euro aýlyk alýar. Diýmedim diýende olan 35 saat. Köpü desem başga iş alýan da köpräk işleýän 45 saat köp alarsyň. Ine şu ýaly biz täze durmuş gurmaly. Täze durmuş gurjak bolsak biz hökman intelligensiýa döremeli. Eger bu torp giden bolsa täze intelligensiýa döremeli. Ine täze intelligensiýa häzirki institutda okuyan oğlunu ýa-ni pikir etmem, ay men näme institutda ýöködüm. Ýok, sen geljeňdäki ýa-ni Türkmenistanyň ykbalyna esasy aktýoryň biri bolup bilýän. Biz institutda okanymda da şeýle pikir ederdik. Men bu torp hökman ýa-ni plany borun diýip maksat bardy. Häzirki onlarda maksat diýme, men baýar millioner bolum. Ondan maksat bolmaz. Baýar. Ýöne ondan soň näme maksat? Ondan soň hep ýitip başlar. Maksat bir güýçli bir taýaw maksat bolmaly. Men hem millioner boljak, hem watanyma hyzmat etjek,
men köp adamın problemlerini çözmeni, öwretjek adamlar men çözjek şonu. Yani bir güç maksatlar olmalı. Yine onunla bizim devletimiz. Men näçe Türkmenistana ösýän döwlet diýip diýen bu diktatorlar bilen ýagny bir kanun saýlanan prezidentler bilen bizde hiç uğur yok. Hiç gelecek yok. Bizim geleceğimiz bizim bilen bağlı. Bizim halkımız bilen bağlı. Eğer halk ösmese onun geleceği yok. Şoň üçin kim gelse şo bolsun. Hükümet bolan şo. Birinji bilen halk ösmeli. Bilimlerini, aň düşünjesini östürsek köp zatlar öz-özünden çözüp bilýär. Adam bir-birine doğun ýaly herediýär, watançy bolýar, patriot bolýar, öz döwletini düşünüp başlaýar. Häzir bizde o düşünjeler ýok. Şoň üçin biz intelligensiýa öwretmeli. Men häzirki hemme intelligensiýa ýüzlenýän, eger siz baw bolýan bolsaňyz dünýäde, seretmen Gurbanowa, seretmen Timur Serkerde öz toparyny açyp goşulyp görüşe. Türkmenistan watanlygy bu ösşi olmak gider. Bestirini bul özüni oňarylmayan ahyrkyna şermenine bir kanun saýlanan prezidentler özüni saýlap halkymyzy gysyp bizi 15-nji asra alyp giden adamlardan bir diýilmeli. Bir Muhammedowyň hakykatdan hem küçücük bir edarada ýolbaşy bolmagana haky ýok, düşünjesi ýok. Onu ýem gurlä bilen mäläp başlady. Onun üçin egerde şol mäläp duran adam, psihiktadan kirletiden adam ýolbaşylyk etdi, şu gelýär. Gelýär şu. Şoň üçin hormatly watandaşlar, günne bilim alın, ösün. Näçe bilim köp alyp bilseňiz, şonça Türkmenistan ömürden. Şonça biz çalt ýykras şu bir kanun rejimi. Şoň üçin sizden haýyş kitap okan, akıllı adamın ýanyna köpräk guruşun, işem iş, ýöne huzusy ötüşen, huzusy öz ruhuny mertebäni östürmek gaty wajyp da. Bolmasa biz diňe patribiýet bol. Gadny satyp diňe iýip oturur. Onuň bizim nesillerden biz ýarak. Biz diňe ösmeli. Şoň üçin intelligensiýa bolmak üçin diňe hökman diplomly 5 diplom alyp açylar edýän adamlar däl, hökmanlar. Ine Fransada mysal üçin sen bir hünär edýän. Mysal üçin sen bir demirden bir zat ýasýan usta. Onu da intelligent ýaly. Näçe? Oýlap tapýar köp zady. Diýmek aklyny üst, on akly ötýär, akly düşünjesi ötýär we akıl güýçlügi bar, işiňligi bar. Ine şoron intelligent bolýar. Şoň üçin size intelligent, size kömek edin bizim görüşümizde. Bizim görüşümüz Murad'ınki ya Timur'unki değil. Bu görüş halkınki. Murad, Timur, 2 adam, 5 adam, 100 adam bu görüşde ýenmez. Biz halk bolup ýenmez. Şoň üçin biz sizi her wagt çağırýar. Goşulyň, paýlaşyň videoları, her kim öz kiçik ädimini etmeli. Biz çeýnäp aýtdyk. Her gatlak näme edip bilýär. Her derejede ýaşaýan adamlar näme edip bilýär. Haýzy döwletde kim näme edip bilýär diýip aýdyp geçdik şol atlary. Sizin bizim videolarymyzda şöyle de belli hemme hatda. Şoň üçin men ýene bir sorak Timur'a berjek. Timur, siz berdimi? Hawa diňäs. Timur. Indi men pikirimçe, egerde bir köne intelligensiýa inni garaşyp bar ýa-da köne intelligensiýa biz bir baglap bilemzok. Onu diýmek, biz görüşümizde mümkin täze intelligensiýa bir baglap biler. Siz täze intelligensiýa adamlaryny tanýan bir iş gördüňizmi? Bir plan ýerde professor bolup işleýär, ýa bir plan ýerde muallim bolup işleýär, ýa bir plan ýerde akademiyede işleýär, ýa ýazyjy, ýa şahyr, ýa ýene orada. Şol adamlar baý bolsa bize goşuşyp bilerlermi? Ýa olar men doğumma, men garnaşymma, men onymma, men goşulyjak diýip gyra çeklerler. Ýa goşulmagyň bir variantlar bar. Sen ýüzüň görkezme, adam görkezme, gapdaly işläp goşulyp watanda da hyzmat edip bilýän. Şol söwüş çaltyraşdyk bilýän. Biz ýeňerýäli, demokratiýa ýeňerýäli. Näme pikir diýäňiz? Şol täze intelligensiýa. Indi köňüler ol 91, 92, 96-njy ýyllar adamlar garry boldy, ýaşlary boldy, indi olar aktiv däl, olar gitdi. Täze intelligensiýa.
2000-nji ýyldan soň dören intelligensiýa. Şolar hiç eşitdiňizmi? Bağım şolar. Näme pikirdiňiz? Eger şolar bağ bolsa, onu bize goşulyp bilermi? Öz pikiriňizi aýtaňyz. Sag bolun söz beren üçin. Hawa täze intelligensiýa şol ýaş olanlaryň bar, şol öz ordundan harby ordan mesele ýokary bilim alyp berdi, akademiýaklardan olanlaryň bar we ýene ýaş olanlaryň bar, ýene adyrak bolýar, ýene ondan bar. Biz şu gün öz aramyzda diskursiýa geçip oturýar, öz aramyzda ýoş-ýoşdan olaram netip bolsa inşallah olaram bize gatlarlar, olara bize goşularlar, ýene bizim halkymyzda gynansak da ol adamlar öz ordan gowaryp bile, mesela şol tankastroýene, mesela ýa belki kosmos işäplerden marşynda ýene olaram tejribesi şu näme şu ýagda türkmetden şu bizim geopolitikada hawa şoň üçin ýoş-ýoş öz aramyzda debat geçirýär, öz aramyzda ýoş-ýoşdan netip bolsa olar goşlar diýip pikirden. Häzir mesela şu gün 8 adam goşuldy öz aramyzda diskursiýa geçip oturýar ýoş-ýoşdan öz nämede çatlaň içinde. Hawa ýene bir ýan soralan köpse şu näme bolmaz, bolanok diýip şol sözler gaýtalanýar. Şol sözlere menem jogap bermeli bolan olara. Bolanok diýen zat ýok, bolanok, bolmaz diýen zat ol bir kanun, bizim prezidentimizin bir kanun, prezidentimizin Türkmenistan'ın prezidentinin Berdimuhamed'in şu önemlisi politikası bolanok diýen bar. Şoň üçin bolanok diýen sözi ýoş-ýoşdan öz aramyzdan, şu intelligensiýanyň arasyndan öz aramyzdaky bir şu aýyrjak bolýar ýoş-ýoşdan aýryrsam netip bolsa. Ýene şu diktator rejimleri gynansak da olardan ýaşdan geçen, etden geçip tümke geçen bar. Şoň üçin şol ýene de biziň geljegimizde şu nämeni gorkyny aýyrmaly we gorkmalylar we öz ýurdumyz üçin, öz halkymyz üçin, öz watanymyz üçin hereket etmeli diýip öz aramyzda şeýle geçipçilik geçirýär bar. Hudaýa şükür ýoş-ýoşdan adamy toplanyp başlady bar. Ol geljekde şol aktivlerimiz bolup bilelikde inşallah netip bolsa devletde we belki guramalary birlikde herekete geçer netip bolsa. Bu haramda rejimi ýeňer netip bolsa. Sag bolun. Sag bolun köp. Men size bir kısa mysal getirin, öz durmuşymda bolup geçen. Ine bir gezek men Abdukriýewiň ýanyna bardym. Daşy işler ministri bolup işläke. Ýaňy ministeriýa açylanda Intek Türkmenistan 92-nji ýylda karar edildi, ýa konstitusiýasyny çalışyplar dedi. 91-de karar etdi, 92-de konstitusiýany çalışyp, ýa Türkmenistan karar edildi. Men şonu ýaňy institutda torupdum 91-de. 89-da oturdum, ýa ýaş spesialist bolup 3 ýyl işledim 91-de. Şonda 92-de ýaňy başlanma Intek ýadynda bolsa Lenina Prospekt Svobody diýilýär. Şo çatyrykda soňky ruh pasorsy boldy. Şo ýerde MİD'in birinji jaýy, daşy işler ministriniň birinji jaýy boldy. Dворянское гнездо diýilýär. Şoňa men bardym. Abdukriýew bilen görüşdüm. Ol sekretarym ýokdy. Ýaňy öwredi ýa-da prezidentiň karary bardy, öwredi oturdy, sekretarym ýokdy. Men şonda bardym, men diplomat bolawdym gelýär. Onu ýaşyna aýtdy. Murat, sen dil bilýän diýdi. Ýok bilemok diýdi. Men öwrenen diýdim ýaş. Ýok, sen daway beýtme diýdi. Sen dilleri öwren diýdi. Kaçan öwrenseň, gel diýdi, men seni islenip dil öwren. Nemes, fransuz, anglis, men seni işe alarym diýdi. Ýöne häzir maňa diplomatlar gerek, men eýýän boşlarym köp, eýýän dünýä bilen gürleşip bir jogap bermek köp satlar. Asuda arasay. Men akylly düşünüp bolýa başlanmak gitdim. Ondan öz orun çalışyp gitdim. Ýöne diýjek bolýanlarym ine şu Abdukriýew. Bir näçe ýyl Türkmenistanyň prezidenti bir kanun saýlanyp ýasyň edýän işlerini görüp, şu diktaturany alyp gidýänini görüp, öýe çykdy, işden aýtdy. Men bu hökümeti gorlap biljekler, içinde işler biljekler. Bu hökümet halky gysýa, halky ezmek bilen işden çykdy da opozisyoner boldy. Ine şu ýaly arsa adamlar hökümetde işledi. O diýmek näme? Olaryň aýlyklary uly bolmaly.
Ol $200 da, $300 da, $1,500, $3,000, $5,000 bolmaly aýlyklar. Olar hiç kim şolar ziyatka bermedi ýani. Arada asuda adamlar saýlap konkursdan geçirip almaly. O Türkmenistanyň prezidentleri, ýani BK-nyň prezidentleri bular konkursdan geçirmän, oğudun depe akıdıp aýlap, oňa ministr bolup goýaly, ýalňyşdan şöyle gorkun diýip gorkup sakýar. Gorkudyp halky östürmem bilmeýär. Ösçü de bilmeýär. Hiç hak kazanmıyor. Gorku diýmek fiýle kormak däl. Haçanla hökümetde bir işlese, arasda dine kanun esasını işlese, onu kormadı bolýar aýratyn. Ine şu ýaly hökümetde de bize intelligentler gerek. Arasda bize ýol görýän, düşündürýän, bizim üçin hyzmat edýän. Ine şu ýaly adamlar. Häzirki diplomatlar derdim, Hudaý hakladym. Konsullar, diplomatlar sizi izmet bilen. Sebäbi olur. Dine profesional tarapyndan näle, wepalyk tarapyndan we parakorluk tarapyndan şu derejeleri ýa serleri bar. O hökümetde. Men şondan şoňa banditler diýär. Bular dine sizi taýlamak bilen, bizi taýlamak bilen. Niýe bak göräý? Bunu sana ýanky problem görýär. Bunu eýdenok, beýdenok ýok bolýan görkezmek bar. O ýok bolup görgül ahyrkyny şermende hawada ýok kuplatdan. Men onu goramak ýöne doğrudan doğru diýmen. Öýleri diýär. Paragoly etjek bolup, senin pulajak bolup, dogunun bolsa da senden alýar. Olur ýaly hökümet ýok, hiç ýerde. Türkmenistanda we Afrikanyň iň ösmet döwletlerinde bar. Başga ýerde ýok. Orta Aziýada ýetirdim. Mysal getireyim. Özbekistanyň prezidenti Cuma tapar boýunça şoň kakasy Cuma tapar terroristi tutup alyp gelýär Özbekistana. Cuma taparyň kakasy şoňa ýüzlenýär. Gayrat etmeli prezidentmen guruluşacak bol. 24 saatda prezident muňa jany diýär. Guruluşa düşündürýär. Bol men seredeyni eýýär. 15 miň almakka Cuma tapar çykajak bolup ýa-da näme diýär. Ol ine muňa intelligensiýa diýär hökümetdäki işleýän adamlar. Bizde näme? Egerde Hudaý takladan sen oğlun bir ýerde tutaýsalar, bakanlygyny senem tutup diýär. Ol Hudaý ol ýadat ýok hiç ýerde. Ine şoň üçin men her wagt aýdýan, ösüş bolmaly, ösmeli her wagt. Hemmemiz ösmeli. Niýe sen molay sen Russiýanyň deşiginde ýaşaý? İnternet barmy? O seyret YouTube program öwrün. Ine maňa habar geldi, köp studentler, talipler bizim çykyşlarymyzy YouTube'da görýärler, öwrenýärler, rad edýärler, berip gelýär. Hökman bizi görmekde YouTube'a seyredip, gowy hormatlanýan, dogruçylyga aýdýan, hakykat aýdýan, size öwredýän adamlar seyredim. Ol hökman biz bolmaly. Seyredim öwrenin. Üstün öz aklyňy, analitik ýa-ni duýgularyňyzy, analitik derejäňizi üstün. Ösmeli, başgaçy ýok. Şoň üçin gatdor aýtdyňyz Timur Berkerde Türkmenistanyň geljegi intelligensiýasy bolup geldi. Bize intelligensiýa gerek. Şoň kowunna biz şonu tap bilemdi. Ýok. Ýokary gatlyk intelligensiýa ýok, orta gatlyk intelligensiýa bar. Mulimler, lukmanlar, ýa professorlar zatlar bar. Ýöne olar gyna tapda bize boşlandy. Men Türkmenistanyň içinde bir topar mulimler bilen görüşýän. Bir topar mektep direktorlar bilen görüşýän. Ýa-ni ýolbaşçylar bilen. Olar aýdýar hakykat aýdýar. Bizim olur ýaly bir hakymyz ýokdur diýär. Bizi mecbur etdiler, şunu. Men şolaryň köp gepleşikler geçýär. Näme adamlar pul alýan, näme zanaveska pul alýan, parta, onu wagt bizden pul alýan. Biz şonu alyp ýokary geçirmedek, biz işden goýarlar. Ne şu ýaly, şoň üçin onu dine halkyň düşünje pesärligi däl, hökümetde işleýän adamyň düşünjesini pesärligi. Cemiyet düşünjeleri bolmaly. Ine şoň üçin haçanla bu halk gurulsa, ýa-ni bu halk bolsa, içinde intelligensiýa bolsa, bir diktator gelen ýagdaýynda şu diktator hemme bizim kanunlarymyz bozup, haklarymyzy alyp, dine özüne bähwitler üçin, öz bähwitler üçin işläp, bizim haklarymyzy alyp başlada intelligensiýa signal berýär. Adamlar diýedim, şuna var diýip öňünü kesipläp berýär. O akıl düşüncesi ýetdi, şonu kesiplemeli we bize düşündirmeli. Ine şonu bize signal bolmaly, bize çıkmaly.
köçe çıkmalı, aytmalı, stop diktatorya yeni ola. Şoň üçin intelligensiýa. O halkyň indikatory. Ine Timur size bir ýene soru bereyim. Siz özüňiz näme pikir edýäňiz? Intelligensiýa diňe mekteplerde muallimler, professorlar, akademiýalar okutýar bilermi ýa-da gorulmak ministriniň içinde ýa-ni beýlik pudoklarda, senagat, okuwjak we beýlik pudoklarda da intelligensiýa bolup Türkmenistany östürip bilerlermi? Näme pikir edýäňiz? Sağ olun tezleriniz için. Men şu soragyma jogap bereyim. Intelligensiýa bolmak için ol öz adam özüne bagly bolýar. Türkmenistandaky adamlaryň özlerine bagly bolýar. Mesela bir adam muallim bolupdyr, çopadan bolupdyr, ýa bir belki nirdiçe diýersin, doktor bolsun ýa bir politik bolsun tapawudy ýok, ýa teknik bolsun tapawudy ýok. Eger adam özüne bilim bolup tarapdan özüne näme okap we özüne östürse we özü şol ordan ýoş-ýoşdan bir öz tarapyndan bir açyşlar etse hawa. Şol olum bilen nämetse gyzyklansa hawa. Sosiologiýa we geopolitika gyzyklansa hawa. Şu öz ýurdu üçin şol her adamyň bolup bilen intelligensiýa, her adam bolup bilen. Ýene şo intelligensiýa Türkmenistanyň rejimi kynansak da şo intelligensiýanyň garşyna bolmak üçin we şu düýpden şol näme seri kardinal Hramzadan şu 30 ýyl içinde şu biziň intelligensiýa ýok kelip durýar we şoň ýöňüne alyp durýar. Täzende egerde Türkmenistanda intelligensiýany ösdürmek üçin problemi ýok, hiç problemi ýok. Elementarny mesela alküreni Japoniýa öz okuwçylaryny baddaşyk ýurtlara okamana ýörýär. Ve Rusya, Amerika belki ýurtda ýörýär. Şoň üçin Japoniýa şol okuwçylaryna her bir okuwçy giden okuwça ýyzlap we şolary doполнительне şol aýrytin we doполнительне näme okutmak üçin üstüne olara pul berilýär. Şol näme individual ýa-da geçirilmesi üçin öz okuwçylaryň üstüne olar. Olar şeýdip öz okuwçylaryny östürýär hawa. Bir ýa gitdime şol bilimli ılımlı ol keýränip goýar. Bizde näme bolýar? Türkmenistanda odatlar ýok. Türkmenistanda pahyra şu öz pullarny okuwa gidip okap, şu öz näme dip eje atasyň puluna okap, onam alyp bilmänlik gynanyp görýär hawa. Ondan soň okuwçylarymyz bir ýerde işläp hem okamaly bolýar hawa. Ol okuwçylarymyz hem işläp hem okajak bolsa hem daşary ýurtlarda kyn düşüp durar. Ondan soň biziň ýa-da geljek adam nälik bolsun ol. Ol öz mesele şu öz okuwanyň nämet görsen barlak görsen okuw geçirmem ya. Yaman ılım bilim bes bolýar hawa. Şoň üçin Türkmenistan içinde şol elementarny bir azlyk önümleri ýyjek işçe tap bilmän adamlar bar. Olar da şol aýtgan şol Türkmenistan rejimi şol Türkmenistanda bir ılım bilim adam bolmasyn, intelligensiýa bolmasyn şol Türkmenistanyň halky ýetide aşama diýen ýyjek nanyň pulunu gözlesin hawa. Eldegmedin hiç ara dip şoňa bir politika we bu rejim bar. Problemi ýok. Mesela egerde häzir wagt bar, mesela şo intelligensiýa ösürjek bolsa, mesela şol bilim ministrligi ruhdan berse, şo näme buyruk berse, owalardan gitkenler, rayonlardan we vilayatlardan gitken olan barny ýygyrlamaly we şory tägelinçe näme etmeli, şory bilim ılım alıp gelmeli, şolar gelen wagtynda işe salıp şolary ýene-de östürmeli diýip bir şoňa buyruklar berse, ol bolýar, problem bolmar. Olar näme etýär? O pahyra gelýär, işe girecek bolýar, $5,000 bermeli, $10,000 bermeli hawa. Olamasa küýüp gitýär o şo nämedir? Şoň üçin bizde Türkmenistanda ılım bilimi öldürdiler hawa. Häzirim öldürdi. Şoň üçin şoň ýaraklat bolmadygy üçin Türkmenistanda ılım bilim ösmesi üçin, Türkmenistanyň gelecegi üçin Türkmenistan gelecek parahatçylyk bir öňünde göçüp bir öňünde hemme şol täze döwletler ýa-da Singapur ýa-da ösmesi üçin häzirde biz halkymyz hereket etmeli, şu harabda rejimi ýeňmeli we harabda rejimi ýok etmeli. Sağ olun, köp aydınlatdygyň üçin. Ine Sonya Bayramow gatuw belläkleşdi. Men şunu okap bereyim. Intelligensiýa täzelenişi
garaşýar. Hakyky. Emma adalet karar tapsa, hükman siz Allah Taala'dan alkaz alarsınız. Yallaky intelligensiya demokratiýany ýykdy. Ine hakykatda şulaýa. Sağolun öz pikirini üçin gaty belläpleşdirmek. Yallaky intelligensiya ulum bir intelligensiya. Ýöne intelligensiya her wagt arasda da arasda pikiri, arasda akly, watançylygy, halkyň ýanky süýgüsini, patriotçylygy, halky üstürmek, halkyň ruhuny galdyrmak, mertebesini galdyrmak, halkyň ýangyşlaryny görkezip moral taýdan galdyrmak, şunu işlemeli intelligensiya. Ýöne o yallaky intelligensiya. Diňe ýanky diktatorlar olaň ýanyna yallakçylyk edip, intelligensiya adyny maskara edip, şu tarapda işleýär. Ol yallaky intelligensiya hemme döwletlerde bar. Ýöne onuň meşhur pes Türkmenistanyň onuň meşhur 100%. Ine şol gaty bir gynançylyga getirýär. Gaty bir adamlary şol agryada ýatarýar. Sebäbi ol adam prezidenti öwüp edip ýalaklap, öňüni ýyzyny ýalap duran bolsa, beýlik adam eýen mezun bolýar şonu ýalamana, ýa-da şöýra baryp bilen o. O ýerde diňe ýalap bar. O ýerde baryp şonu etmese, ýanky ýekeleýär muny. Ýek adam bolýar, ýa muny basýarlar, ýa-da muny içtimaýlar. Şu ýaly. Ine şol Türkmenistanyň inni intelligensiýanyň täzelenişine wagt boldy. Bilinni şoňa dönüşmeli. Biz diňe görüşmeli. Bizim häzir edip duranlarymyz döwlete toplanyp edip duranlardy, ine Timur Berkede goşuldy. Biz diňe diktatoryň görüşen bu. Biz jemgyýet bilimlerini berýär. Biz intelligensiýanyň kimdigini, jemgyýetiň içindäki her gatlaryň kimdigini we näme etmeligini, boşlugyny düşünürýär. Biz onu bütün dünýä tejribesinden alyp düşünürýär. Ine şoň üçin biz ýaktylanlar ýaz şolardan. Size şu kömek bolsa, siz düşünjäňiz ul bolsun, şu da seyrederiňizde ýanky iki tane renk bilen seyretmän, eýlem olsa renkli seyredýär ýa-şoňa. Ýanky başga renklerin ba şuňa seyrederiňizde, oň şu tarapy bar, bu tarapy, o tarapy bar diýip, ýani düşünjäňiz giňetmek üçin düşünürýär. Şoň üçin ine şu ýaly ýallakly intelligensiýa demokratiýany diňe ýykmady. Bizim Türkmen halkymyzy şunu getirdi. Eğer bize intelligensiya normal bolun bolsa, ondan ýazsam şolar garşy işler etmeli. Ol hram fikri intelligensiya garşy görüşdiler. Açyk arasda hakykat aýdan ýazyjylar ýanky çap etmediler. Kowdular, köpsini bastılar. Şahylary, ýazyjylary, dörejelik adamlary bastılar, şolary ýol bermediler. Täze ýallaklary, ýanky ýallakçylyk ýol bilen çepelçilik edýän ýa-da dörejelik edýän adamlar öňe çykardy. Onuň olaň ýanyna bu hiç tapmady. Hakykatdan hem ters bolmalar, tersini gördi. Şoň üçin bizim döwletimiz gowy ösüşde däl, ters ösüşde. Şondan aýdýar, hökümaty uratdy, intelligensiýany galdyryp gitmeli. Ve diňe diktatory ine ýeňdik de ýertir, intelligensiýamyz ýok. Talantly adamlarymyz ýok. Hemmetini döretmeli ýanky. Ol buğday eken ýaly ekip garaşmady. Bizim wagtymyz ýok. Onça wagty ýitirmäli wagtymyz ýok. Biz eýen beýleki daş döwründäki döwletlerden ýa alýar, gaty ýa alýar. Biz hemme zady bir wada etkitmeli. Şoň üçin men şeýle pikir edýän, her adam aýratyn ösmeli. Haçanla biz şöyle barıp diktator ayran ýagdaýymyzda, haçanla biz döwlet dolanşygy birden geräksek, biz birinji bilen esasy işimiz halkyň bilimler bermeli. Gysga wagtly, uzun wagtly, ýanky sroçna, oçny, zawoçny, dnevnoy hemmetini bilimler açyp, biçerni mekdepleri, okuw jaýlaryny açtyryp işletmeli, halka bilim bermeli. Diňe içindäki bilimlerle dünýäň bilimini bermeli. Hatda Harvard'daki professory online'da bize bilimler berdiler ýaly. Şu ýaly üstünme hakmy. Näçe içinde ösen adamlar bolsa,
şonça bir gaty öňüňde. Näçe ösen adamlar az bolsa, biz ýa-da imedeklik bilersin. Biz ılgak gitmeli. Onun için biz ösmeli. Men intelligensiya ýuwaş-ýuwaşdan häzir döräp başlap, täze bir intelligensiya. Täze adamlar köne bagly, köneçe seretmeýän, täze adamlar ýöne fundamental tarapdan ösün adamlar döräp pikir edýän, täze ular hökman bir zat bolmaz, hökman ýerine bir zat dörmeli. O täbigatyň şert şeýler. Şoň mümkinçilik şert bar bolsa hökman dörämeli. Şoň üçin menem döräp pikir edýän. Timur, size bir sorum var. Ine häzirki ýaşlar okap ýörler, hemmesi bir maksat bilen okuýar. Men diplom aljak, Türkmenistana gitjek, şu ýerde bir wedipen satyn aljak, para pul edip, ýa-ni günümi döretjek boldy. Başga bir maksady ýok. Men ora düşünýän. Başga maksat goýsaň, ýa seni türmäge batyrlar, ýa sana iş bermezler. Ondan başga döwletde işlemeli bolýar. Ine şu ýagdaýda Türkmenistanyň içinde intelligensiya näil döräp bilermi ýa düremez? Näil pikir edýär? Sağ olun sözleriniz için Murat ağa. Mesela hazır şol soramız doğru ve cevap verin. Hazır şu bizim çıkışlarımızda köp ustentler Rusya'da gözle oturuyorlar. Sonunda şurada mesela şolarım indi olarım ağ düşünceleri giyinler doğrudan biz şöyle ilim bilim almasak bizim geleceğimiz yok deyip öz aralarında şu geçirip öz aralarında yoğuşursan olarım indi şu bize garap öz oturuyorlar yoğuşursan bilim olum taraftan son mesela şu bir üstünde light'te şu nemede mesela Kazan'da bol geçen zaten şu Kazan'daki orta mektepteki muallimleri şu anladın Kazan'ın Ministri Образованиясынан şu nemeden Singapur'dan muallimler çağırdıp dapalnitne pul verip Singapur'dan muallimler çağırdıp sonra muallimlere neme öğrettiler, sapak öğrettiler. Şolağın nemesini alıp olur. Ilim bilim nemesini alıp şu yerde öte otuyorlar şu Kazan'da. Şoň üçin şol bize berdi täzeden velosiped kurmaly diýip ýok, ene berdi. Hemme zatlary esep bolýar, problemi ýok, ösürmek barada. Ya olam bilim bermek barada şu bizim şu gelecekde şu täze Türkmenistanda şu öz okak gelen okuwçylarymyzy hökümet tarapdan çağırdyp ýokary öten döwletlerden mugallimleri getirip olara pul berip gory jaýyny berip saýdyp şöyle öz mugallimlerimiz we öz näme göz almamyzy täzeden şeýle ötürmäge ýardamymyz bolar nesip boldy. Ýene bu rejimde olatlar bolanok, şoň üçin nesip bolsa men pikirimçe şu bolar bolmajak zat ýok. Bolanok diýen söz ol rejim sözi bolýar. Ötürmek barada problemi hiçli ýok. Sağ olun. Sağ olun, köp sağ olun. Ine dedim. Men öňem bir aýdyp geçitdim. Şu hukuk koruyan organlar, yani hukuk bozayan organlar esası prezidentin instrumentleri bolýar. Şular intelligensiýadan urup yıkıp, yani halk kalmaz ýaletdiler. Intelligensiýadan ýa-ni çüýredip, öldürüp, gyryp, kowdurup, helal edip çıkmaz ýaletdiler. Intelligentler gorkak adamlar däl, intelligentler akıllı adamlar. Bunu görýär, egerde halk bizi goldamasa, halk bize kömek etmese, biz galanymyz bilen, ülküdenimiz bilen hiç zat çözülmeýär. Bular ýöne çekilýärler. Ýöne şolardan togradan bular giýje uny aýdýarlar hakykat. Ýene onuň intelligensiýa diýilýär. O ýallaklar, zatlar, çepekçiler, olar intelligensiýa däl. Olar düşünjesi de adamlar. Käbileri düşünüp ýöret edýär, käbileri düşünmän edýär. Mysal üçin ine men Türkiýede eşitdim TikTok'larda ine bulara inanmayan aktivistler sizi ağır güne salýar. Bulşulukda bolun. Bizim ine padşahymyz näme diýip etmeli? Padşah bagly, bizim özümize bagly. Yani halky bulşuluga olmaýan azrak bolýar. Hakykata aýdanoklar. Ine bizim prezidentimiz bize hemme zat edýär. Ine on günäsi ýok, dine daşyny aklan günäsi. Siz näme gurulýar? Egerde prezident 16 ýylda daşyny aklaryny oňup bilmeýän bolsa, onu ukypsy adam, onu Türkmenistana gerekkä düýgünler.
Näme Türkmenistana ýollar ýapakdygyny hiç kim bilen okdur edýär ýa-da prezident bilen okdur edýär. Ýygnakda oturup vice-premier aýlanyp ürtünür aşjak gelip aýdýar. Ýa-da näme kim alajak bolýar? Ýa-da pasportlary ýa-ni uzaldanok biz ýygnaklarda ýa hem ýerden batyşlar edýär Türkmenistana. Bir bakanlyk tapýarlar, aglaýarlar, bütün döwletler anlap gidip durýar. Ýa prezident gulagyna ýeten okdur edýär. Ýetýär. Sen bilýän o näşne biz galjak bolup ýanwarda işdi şonu. Ýa hemmeler çağırıp bular Türkmenistan prezidenti gorkujugyna ýa-na hukuk gorýan gurumlar çağırıp hukukçuluk geňeşini geçirýär. Öňe 3-4 aýda, 6 aýda bir gezek geçirýän bolsa, aýda 2-3 gezek geçirýär gorkujugyna. Hemme hatdan habarly. Prezident bilen ok daşdöwür näkiler, prezident bilýär, daşdöwür näkiler bilýär. Mene bilmedik siren bolýyn. Sizim men bilmeýän bilmedik siren bol, paraholuk edýär, menem edýärin her kim öz problemasy bilen. Ýa prezident näme diýär? Ol bizim ýurdumyzda bolýar. Şu parahollar tilletini alanok, men periwarup edenokmy? Oturuverdim pulal. Men häzir ýurdu alaýyn, padşahlyk edeyim, men olsam bulan küllüni çykat, hemme adlaram. Bu utuşdu. Şu ortada parahollar, ministrler, vice-premierler, MHM, polis olur düşünen o. Onun ayağının aşağına yer gidip durýar, gidýär. Padşahlyk hiç gidýär. Senem bulup olup galýam. Sen pullaryň senki däleýem, prezident bolup galýar. Gitjek ýerin ýokdur, isleýäňiz basar. Sen padşahlyk bolanma. MHM ýolbaşçy öz garyndaşy bolmaly. Onuň ormasalary öz garyndaşy bolmaly. Sizler gitmeli odan depe. Siz köp zadyň şaýady. Düşünün şu zatları. Ne şoň üçin intelligensiýany ýok etdiňiz, siz düşünüp berýän ýok şu zatları. Ne men diýjek bolýan zadym Timur, siz bir soru berjek bolýanda. Şu intelligensiýany ýok etmekde hukuk gorýan gurumlar, ýa-ni edaralar, MHM, polis, kadetler, prokuratura näme rol oýnadylar? Şular halky gyzanyna intelligensiýany ýok etdilermi ýa-da intelligensiýa azar bermän diňe halky ýokdylar? Näme şoň rol näme? Intelligensiýany ýok etmekde Türkmenistanda. Näme pikirdiň? Gynansak da şol näme häzirki rejimde men bekende gynansak da şol haramdaň ýoldan gidip olar şoň buyrugyny ýerine ýetirip gep bilen berilen buyruklaryny ýerine ýetirip özleri so Türkmenistanyň konstitusiýasyny äsirmen we şonu bilen işlemän şol prezidentiň hemme aýtdyň şoň ýerine ýalamak boldy. Şoň üçin şolum derdinden mesela bir adam Türkmenistanyň daşarypda hak geldi. Olu bilim aldı, din tarapdan bilimli geldi adam. Gatyp bilimli adam öýlen. Olam bilim ulam din tarapdan hava. Olam ota şol namadyk 5 saat namadyk hap şol bir çedatnap oğlada atladı şol näme dip cuma namazlarda şol belki halka arasa bolmaly araşmanylar dip şol edep türkmençiligi edebi öğret başlan wagtynda şol adamy MHM'ler düşman gördüler. Täzinde olar näme üçin düşman gördüler? Täzinde ol MHM'de işläpýän, kim bilir işläpýän adamlaryň özleri ama bilimsiz, ilimsiz diplomlaryny satyn köpräkleri diplomlaryny satyn alan adamlar bolýar. Olam özüňiz düşünýän uniwersitete girjek bolsaň, şo näme bizim prezidentimiz däl bir kanun prezident Berdi Muhammedowyň doganlary şol nämede uniwersitette 50 miňden 60 miň dolar näme alıp şo rijatka alıp şo adamlary okwa salyp ol adamdan şol çykandan men MHB işe girýär hawa olardan başga kanun ýa-da kanun bilmese zakony bilmese hawa şoň konstitusiýa Türkmenistan konstitusiýasy bilmese hawa diňe şol prezidentiň gep bilen buyruklaryny ýerine ýetirip şo biziň gaty şo biziň näme Türkmenistandan köp biziň ulan bilim adamdan çykgatmasyna we şolaň basylmasyna sebäpkär boldular o. Şoň üçin 30 ýyl içinde şol diňe şol şu nämeler basmak, intelligensiýa basmak bilen we bilim ilim adamlary ýok etmek bilen boldular hawa.
köpüsüne türmelerde öldürdüler köpüsüne hava. Şoň üçin men MHB kende hiç olan yüzüne aplatılacaklar. Şo giden işleri, şo biz yok näme Türkmenistan'ın son näşinji atıra getirmekleri we şo Türkmenistan'ın son näme bulu ile masara bolmasa, Türkmenistan'ın son nämede hemme tarapdan iň pes derejede bolmasa we ekonomika we sosial tarapdan we harby uğradan we bellik uğradan hemme bir uğradan şol peselmegine Türkmenistan şuna gelmesine ve şuna gelmesine ve şunki bir yavraçla gelmeye sebebi şu MHB kendi oldu o. Hava şoň üçin men olara hiç iyi devam edecekler. Sorun indi geldi halkamın şu atları bilip dur. Halkamın da o atları öğrendi. Şoň üçin diňe halkın aktiv olmasını men isleýän eli vatandaşlarym şu atları bilensini öğrendiler. Indi Türkmenistan gelecek üçin diňe özüme de bagly boldy. Şoň üçin diňe herekete geçelim, birlikde hereket edelim. Sağ olun. Sağ olun köp Timur. Gatlygy belli geçdiniz. Men bir zat sorajak bolýan. Hemme Türkmenistanlılardan içinde daşyny. Siz bu şullukda yaşagyňyz gelýärmi? Şu döwlet hemme ýerde, ýa-ni awrak gel, günne, ýa-ni ösüşler eder. Siz hem elbetde içinde ösüşler edersiniz. Ýa eger döwlet ösýän bolsa, içinde kadymlar ösýär. Şol ýa döwletde yaşagyňyz gelýärmi? Bir ýere baranyňyzda şo ýerde, ýa-ni siz aýdýarlar, Türkmenistan'ın ol güç çempionu, ol olimpiyadada matematikada utan olan Türkmeni, yankı beylikleri aydık sizin avrayanı kaldırırlar. Şunu diýemem mi? Nira baranda Türkmenistan ýerinde hökman ol diňe ýeňişler bilen, ötüşler bilen bagy bolar ýaly döwleti diýemem mi? Onu biz şoňa birden etmeli. Şu zatlar bolmaly üçin hareket etmeli, azıcık hareket etmeli. Öz-özünden bolmaz. Bir Muhammed'imsar, o bizim garaşyan döwletimizi hiç wagt getirmez şu derece, getirmedim şu döwlet. Olar başga döwletler. Padşahlyk Arap döwletlerdäki ýaly, ýa-ni kirli nimetin doğunu geýip bitçe bolmadyk adamlar bizi gamçylap adet vilayatlerde keler eder ýaly. Şonuň tohumlary, garyndaşlar hem ýerde bol padşahlar ugur Türkmenistan'a oğulacak. Yani şu durmuşa bir etki koyar. 10 yaşında zaten. Bir de o durmuş gerekli. Biz ösen devlette yaşayız. Biz devlette yaşamalı. Nirde adam hakları, adam kımmatlıkları devletten birinci yerde durulmasa biz şu devlette yaşamayız. Neyse biz her vakit adayız. Avrupa ve Amerika devletlerinde. Adam kımmatlıkları hem medatın önünde şuraya. Şu ya devletlerde bir yaşamayız. Neyse hem dünyanın adamlar Avrupa ve Amerika göçüp yaşörde çağlarına koçacak buraya. Yaşörde yaşayacak buraya. Neyse biz apasız. Korkulu değer adam için. Ekolojik tarafından, şertler tarafından, yani batışlar tarafından, hiç tarafından beylikli devletler arasında has korkulular. Has ansa. Has yani biz apasız uli. Şunu koruyalar. Yani şunun için şu devletlerde seni adam ya fil ya sen direcen pet olsun, ulu olsun tapağı yok. Anladın? Şurada poliyuk gören daydalara şu daydalar maşini geliyorlar. Onun maşinlerine derken benim maşinim yok. Şuraya. Maşininize geliyorlar. Ömür borket diyorlar. Onlar da sen olan hormot koyup vuruşan, işini bitiriyor. Pulun alayan gidiyor. Olur yankı olur gelenler sen onu yankı pet dereceli klasik teretmeler. Haklı. Buradan terederken tuğla veriyor. Den derecede. Eğer istemese yok mu bir yerde işleyecek halde gidiyor ya. Sen onu azalttın. Yine şu azalttın. Kaçanla sen yol olsun olsan senin işlerine baş şunu deyip bilen o. Kaşem eden o. Şunu şu atları etmeliyseniz ediyorlar. Eğer şunu kul yaz verirsen olur sen yani pulon gider beyazda tuğlar gider. Şunun arkasını yürütüp uğrayan tuğlar. Kahvetler şöyle artık giderler. Tamam oluşturak yermeye. Kayıt kulüme de yani. Şu yani hem taraftan işçi olten
ýokary derejeli Macron bolsun, tapal yok. Hemmesinin gory we bir-birini hormatlamak, ýani hormat goýmak kanun esasında. Şu düzgünler işletdi. Türkmenistan'ın şeyde olmalı. Türkmenistan'da diňe ýol bolşy bolsaň biz şoň ýani ýykylyp ýörüz. O bolsa bizi ağlar. Ministr boldun, prezident boldun, ýa bir kiçik zwanyaly polis boldun, tapal ýok. Biz eýle seretmeli adamlar. Biz diň kanunu satyn seretmeli. Ya kanunu ýazylyp. Olaryň jogapkärçiligi bar bizim öňümizde. Olar bizim haklarymyzy iýmelle gaýtyp goramaly. Eger bizim haklarymyzy iýen bolsa, bütün prokuratura basmaly bolar. Ne şu ýa durmuş bolmaly. Şonuň üçin bilimler gaty wajyp. İnteligensiya halkın içinde ösmeli, dürümeli ve halka signal etmeli. Şu häzir diktatura gidiyor. Şu zatlar häzir elbetde etkiýetip öňüni aýtsa, halk öz içinde maslahatlaşyp öňüni bekleýär. Şu ýaly näle öňüni bekleýär? Hükman protesta çykdy. Protest diýmek bir jenaýat işler, protest diýmek diňe bir esasy kanun ýok, öz nägildigini, öz hakyny gorumak üçin. Hemme döwletlerde protest edildi. Fransada, Amerikada, Özbekistanda, hemme Kazakstanda. O jenaýat işler. Ol halk ýüşüp öz nägildigini, öz pikirlerini aýtmak üçin we hökümet şonu edip, şonu ýa-ni çözmek üçin ýürütülüşdirin konstitusiýada belgilenen var da. Jenaýat işler. Sen hökman prezidente garşy bolmaň däl. Sen näme barıp aýtsaň, öz durmuşyň problematyna ýa-ni o ýerde prezidentiň sözäm ýok, o ýerde prezident agdarmak diýen zat ýok. Ony politik partiýalar maksat hökmüne goýýar. Ine ol başga da. Kaçanda siz sosial protesta çykanyňyzda o ýerde prezident ne ady bar, ne hökümete garşy zat bar, hiç zat ýok. Şonuň üçin kaçanda kanunumuz bolsa, egerde prokuraturada, polisde gorap bilmeden haletlerde öz haklaryny üýüşüp häkimiň ýanyna barmalylar. Şo ýerde velayetde häkim ýa-da prezident ýaly şol ýani prokuratura, häkimlik, polis adetleri talep etdiler. Talep edip çorluň borçlaryny ýa talep etdiler. Şoňa ýüzlenseňiz, şoňa aýtsaňyz, şoňa nägeliklerini bildirseňiz, şoň borç şo. Kaçanlar bir ýere doktora barsaňyz, men yaramak diýsem, şoň borçy seredip, ýani liçen etme, sebäbi hökümet edaly işe, şuraya hökümet aldy, häkimiň borçy, sizin nägeliklerini seredip, eger kanun esasında bolsa, hökmen şonu ýani organlardan ýa başga gurumlardan talep edip, gorap şonu düzeltmek. Şoň birinji borçy. Ine, hormatly vatandaşlar, biz şu gepleşmede sizi 12 fevralda çağırýar. Halk maslahatyna näçe 12 fevral, näçe 11 fevral. 11 fevral Türkmenistanyň bir kanun prezidentiniň halka ağla halk maslahatyny ýallakçylary, çepekçileri ýygnap halkyň adynan öz bähwitden gorap çözükler netijeler almak üçin öz kijijik halk maslahatyny çağırdy. Biz 12 fevralda, ýagny 6-njy gün saat 20:00'da İstanbul wagty bilen hakyky halky çağırıp halk maslahatyny etjekler. Şoň netijesini biz ýani kaýda geçirip onu Türkmenistan prezidentine, hökümete, hemme diplomatik ýani ilçhanalary iýerip Türkmenistan prezidentine ýetirjek bolýar we onu YouTube'da goýjak bolýar şu maqsadda. Şoň üçin gelin goşunyň ýüzüňizi ýapyň. Ýani kamerasyz aýdyň, ýöne aýdyň öz pikirlerini, maksatlaryny. Bolmasa video aşagyna öz pikirlerini ýazyň, biz şonu hökmen aýdyp geçer halk maslahatyna. Timur, şunun bilen biz gepleşigimizi bitirýär. Şu gepleşigimde esas iki zat aýdyp geçdik. 12 fevralda geçirilecek halk maslahaty, 11 fevralda Türkmenistanyň içindäki Nowotdan daşary geçirilecek halk maslahatyna halkymyz näýdi? Bu ýani goşulupdylar. Şonu düşündik we inteligensiya näme gerek? Nide olar? Näçe inteligensiya öňe çykyp bize ýol görkezmek?
siyasetçilere ya siyasetçinin yanına yani akbesa para ýaly bize mysal bolup duran o ine şonu biz halkymyza düşünýär. Egerde senin şu meseleler boýunça goşuşyklaryň bolsa aýdyp berýärsiň. Timur, söz sizden. Sağ olun sözleriniz için. Eziz vatandaşlarım, Türkmenistan gelecek için, öz çağalarımız için, özünün geleceğimiz için, vatan için, şu bizim gepleşimizi öz aramızda paylaşın ve şu Türkmenistan'ın içinde bolturanlar da var da, daşında bolturanlar da var da, tapawut yok. Ve şu nämede bize telefon edip de şu içinde bolturanlar ve bir şu kanunu bolan polisler olsun, kanunu bolan men bekende olsun tapawut yok. Organ işleri, prokuratura ve yukarıda hakimlikleri işap, rayon hakimlikleri, OTV'de ve belki vilayet hakimleri evde şu Türkmenistan kanununu bozayan bolsa şor vardı bize sizden katı haýyş boldy. Bize aýan etmenizi sizden haýyş etýäs ve hemmäňiziň aktiv bolmagyny istäýäs şeýle diňe güç çeşmesi bizim öz halkymyzda, bizim gülýaly çağalarymyz var, gülýaly ýurdumyz var, gülýaly öz adamlarymyz var. Bizim problemimiz yok, bizim problemimiz o okumakta ve ötmekte hiç ili yok. Şu Türkmenistan'ın şu gün oylan körsemet ödünüm, oylan körsemet bir killäni işetsemet şu Türkmenistan'da bolup duran zatlar hemmesi bizim öz halkymyzdan münakar däl, şol rejim münakary o. Ýene bizim halkymyz näme bilýär şu rejim garşysynda. Halkymyz diňe şu kanun ýagdaýda ve kanuny hak hukuk barada şu gürün edip ve öz arasında nini de olsa bolýarsyn. Türkmenistan içinde mekteplerde çağalary hawa ve sadiklerde hawa ve belki daşarýurt okatyň okujalaryndaky çağalar hemmämiz birlikde şol öz hak hukukyny sorap dursaňyz, ýöne berde bir-iki çağlar bolup dälde berde müňlerçe adam bolup öz hak hukukyny sorap dursaňyz şol rejim işlemejek rejimden işlete bolar. Täzinde bizim şu rejimin häzirki rejim bize karşı işle bizim kullanmada bizim karşımızı kullanıp durur. Şoň üçin bizim halkymyz köp bizim taleplerimiz var. Bizim halkymyz içinde var. Öz arasında ötüş başladı. Bizim programda ve belki programlar aktivlen programı seyredip durur. Şu öz arasında gitleşik başlandı var. Öz aramızda gatnaşyp başlandı var. Türkmeni geçip başladı. Türkmeni goldap başladı var. Tarihi öğrenip başladılar. Köp hojalykda endi şol näme konstitusiýasyny tatma alyp okap başladylar o. Indi gelecek Türkmenistan gelecek bize bagly bolýar. Şoň üçin ýerli vatandaşlarym gelin birlikde aktiv bolalım. Özümüze bilim ulum tarapdan ösdürelim. Kim ýerde işletin ýene her kim öz orduny açyş etdiler mesela. Fermer olsun tapawut ýok, ya çopon olsun tapawut ýok, ya bagwan olsun tapawut ýok. Hem halk özleri ösdürüp özleri elite bolupdylar. Şoň üçin bizim şu häzirki rejim işlemek üçin diňe bizim özümizde bagly bolup durýar. Bizim birleşmegimizde bagly bolup durýar. Egerde häzir şu bizim ösçegimizi, geljegimizin açary diňe bizim birlikde herekete geçmegimizde ve birlikde kanuny hak hukuky soramakda ve hemme ýerde şu öz aramızda bolup duran dagatmak ve aktiv bolmakda bolýar. Sağ olun ýerli vatandaşlarym. Sağ ol Timur. Aýdanyň üçin, pikirleriň üçin. Hormatly vatandaşlar, kaçanla inteligensiýa bir meýlep duran, kellesi bilen bir adam bolsa, onuň soň ýazyjy bolup bir ýylla 30-60 kitap çykaryp duran bolsa, onuň ýanyna ýallaklar, çepekçiler, onuň şol inteligensiýa giýen bolsa, bizim häzirki durmuşymyzdan bir geň görmeli. Bizim durmuşymyzyň derejesini geň görmeli. Sebebi ine şularda ýatyr. Menin pikirimçe inteligensiýa hökmany dörmeli. Häzir akylly, talant adamlar bar. Ol her wagt hemme halkda bar. Şol ýuwaş-ýuwaşdan öňe çykmaly. Öz arasynda topar ýapap bizim halkymyza akyl düşünjeleri berip, öwredip, ýolları okuyup,
ya opozisiýany gorlap, ya da aýratyn hereket edip halkymyzy bitbakçylykdan, akylsyzlykdan, halkymyzy moral taýdan ýykylan halky galdyrar ýaly hereketler görkezmeli. Şoň üçin biz sizi çağırýar, şu hereketlere goşuň, hökmany suratda prezidente garşy bir ýaly uğraşmaýan diktatora garşy halkymyzy galdyrmak üçin, halkymyza akyl düşünje bermek üçin hereket edin. Sağ olun hemmäňize. Men birinji bilen size hemmäňize jan sağlyk arzu edýär. İkinji bilen adaletlik we adalatlyk. Hemme wagt öýüňizde höküm türsün. Hormatly adam. Sağ olun.